Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin täze sanyna ehliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 3-nji awgustyndaky sanyna Awstraliýanyň ýeňjilerine Nissan Pathfinder sport awtology sowgat berildi. Beýik Britaniýada bilim almak üçin talip hakly maksatnama. Fransiýa koronavirus çeklendirmelerini ýatyrdy. 4 yurt dünya çempionatyny bilelikde gurnamak isleýärýäli habarlar ýetirýär. Gelingin bolsa habarlarymyza geň işleýin seredip geçeliň. Awstraliýanyň ýeňjilerine Nissan Pathfinder sport awtology sowgat berildi. Şu gün awada sport toplumynyň sportyň oýun görnüşleri binasyny, iri sport ýarışlaryna, Russiýa Federasiýasynyň awtomobil sportynyň rally race görnüşi boýunça gurulan Ýüpek ýol 2022 adly halkara ýarışda hemde Özbekistanyň Daşkent şäherine ýetginjekleriň we ýaşlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatyny baýrakly orunlary eýelän türkmen türgenlerini syýlamak dawarasy boldy. Bu barada Türkmenistan gazetiniň elektron neşrine habar berilýär. Açylış dawrasynyň öňü syýrasynda şu günler zähmet ruhsatyna bolýan ýurdumyzyň ýolbaşçylar düzüminiň agzalary, diýarymyzyň sport ulgamyna ýetilen sepketleri we gazandan üstünlikleri açyp görkezýän sergi bilen tanışdylar. Çeýreňiň başynda hormatly prezidentimiziň halkara ýarışlarda ýeňji bolan Türkmenistanyň ýygyny toporlarynyň türgenlerine iýeren gutlagy uly ruhlanetlik bilen diňlenildi. Soňra ýeňjilere syýlamak dawarasy boldy. Şolaryň hataryna Daşkent şäherine ýetginjekleriň we ýaşlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatyna altyn medallara münasip bolan türgenler Medina Amanowa hemde Saparly Muhaýew Russiýa Federasiýasyna gurulan Ýüpek ýoly 2022 halkara rallysynyň ýolsuz ýerden hereket edýän uluglaryň ýarışyna birinji orny eýelen türkmen ekipajçylary Merdan Toýliýew bilen Şöhrat Toýliýew. Türgenlere dawarly ýagdaýda hormatly prezidentimiziň adynyň, şeýle-de Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäç, çagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň gymmat bahaly sowgatlary goşurly. Awstraliýa ýarışynyň ýeňjilerine döwlet başlygynyň adynyň Nissan Pathfinder sport awtologynyň açarynyň berilme bolsa, türgenlerde aýratyn hoşallyk duýgusyny döretdi. Yergeline beletek ýakynda Russiýa Federasiýasynyň Astrakhan, Moskwa şäherleriniň aralygynda geçirilen Ýüpek ýol 2022 adly halkara rallyda türkmen türgenleri ýolsuz ýerden hereket edýän uluglaryň arasyndaky ýarışda ören şowly çykyş edip, ýokary netijeler görkezdiler. Hususan ustad sirjiler Merdan Toýliýew bilen Şöhrat Toýliýew hormat münberiniň birinji, Şamrat Gurbanow bilen Muhammed Gurbanow ikinci, Maksatmurat Daňatarow bilen Didar Orazmedov bolsa üçünji basgançygyna çykmak başardylar. Özbekistanyň Daşkent şäherine ýetginjekleriň we ýaşlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatyna bolsa, Türkmenistanyň ýetginjekler hemde ýaşlar ýygyny toporlary jemi 20 medala münasip boldy. Onu 21 döwletden 260-dan gowrak turgan bir wada 2 ýaş derejesinde iklimiň çempionlugy uğruna görüş alyp berdi. Beýik Britaniýada bilim almak üçin talip hakly maksatnama. Beýik Britaniýanyň Türkmenistanaky elçixanasy 2023-2024 okuw ýyly üçin çewniň talip hakly maksatnama gatnaşmagy çagyrýar. Bu barada Beýik Britaniýanyň Türkmenistanaky elçixanasy habar berýär. Maksatnama Beýik Britaniýanyň hökümeti tarapyndan maliýeleşdirilýär we Birleşen Padşahlykda mawlimleri taýýarlamak we ingliz dilini öwrenmek kurslarynyň başga da durly ugurlarda bir ýylyň dowamyna magistr derejesini almagy mümkinçilik berýär. Talip haky magistr dalaşgyýarynyň ulug ýaşamak we bilim almak üçin zerur bolan ähli çykdaýjylaryny ýapýar. Üstünlükli dalaşgyýarlar karyerasynyň başynda ýa-da ortasynda bolmaly we ingliz dilini gowy bilmeli. Bu talip hakyndan peýdalanmak isleýänler www.chevning.org apply web sahypasynyň elektron anketany doldurup gatnaşyp bilerler. İnternet arkaly anketany näkili doldurmak barada has geňişleýin maglumaty ýokarda agzalýan web sahypasyndan Beýik Britaniýanyň elçixanasynyň saýtyndan ýa-da Facebook www.facebook.com ukin Türkmenistan Instagram British Embassy Aşgabat jemgyýetçilik torlarynyň alyp bolar.
Başga islendik meseleler boýunça Büyük Britaniýanyň şu aşağıda görkezilýän elektron salgysyny ýüz tutup bilersiňiz. Anketalary internet arkaly 2022-nji ýylyň 1-nji noýabryna çenli doldurmaly. Fransiýa koronavirus çeklendirmelerini ýatyrdy. Fransiýanyň hökümetiniň çözügidi bilen 2022-nji ýylyň 1-nji awgustyndan halkara seýahatçylar üçin göz öňüne tutulan COVID-19 pandemiýasy bilen baglanşykly çeklendirmeler ýatyrly. Fransiýanyň Içeri işler ministrliginiň habar bermegine görä, 2022-nji ýylyň 1-nji awgustyndan ýurda gelýän daşar ýurtlar raýatlarynyň talap edilýän dolu sanjym edilenligi baradaky kepilnama ýa-da COVID-19 barlygynyň negativ netijenamasy ýaly resmi namalar mundan beýlek talap edilmeýär. Bu düzgünnama 1-nji awgustda güýje girdi we onuň Fransiýada dynjaş döwrüniň eň gyzgalanly döwründe serhatdäki geçiriş goýberişiniň hotlaryna işleriň çalplanmagyna mümkinçilik berjektigi ma'lum edildi. Pandemiýa döwründe Fransiýanyň çägini koronavirus ýokanjynyň aralaşmagynyň öňüne almak maksady bilen serhat sanitar gözegçilik nokatlaryna her hepde 6 000-dan gowrak adam zähmet çekdi. Bu adamlar serhat gullukçylaryna lukmançylyk barlaklaryny geçirmäge, seýahatçylaryň lukmançylyk resmi namalaryny barlamaga ýardam etdi diýip Fransiýanyň hökümetiniň beýanatynda bellenip geçilýär. Mundan beýlek koronavirus pandemiýasyna garşy görüşüň çeklerini adatdan daşary ýagdaý ýatyrly. Mundan ozal 12 ýaşdan uly raýatlar Fransiýa girmek isleýänlerini koronavirus test barlygyndan geçmege zerur bolup durýady. Ýöne Fransiýanyň hökümeti koronavirus ýokanjynyň täze görnüşleriniň ýaýramagyny nazarda tutup, ýokary saglyk goraş müdürligi bilen geňeşmeler geçirmek şerti bilen 2023-nji ýylyň 31-nji ýanwaryna çenli öňüne çeklendirmeleriniň girizmek mümkinçiligini saklap galýar. 4 ýurt dünýä çempionatyny bilelikde gurnamak isleýär. 2030-njy ýylda futbol boýunça dünýä çempionatyny gurmak üçin 4 ýurdun wekilleri bilelikde ýüz tutdular. Bu çempionaty agzalan döwürde Uruguay, Argentina, Paraguay we Chile bilelikde gurnamagy meýilleşdirýär. Dünýä çempionatyny kabul etmek üçin ýüz tutmany resmileşdirmek dawarasy Uruguay'ın paýtagtyna Centenario stadionuna geçirildi. Baryp 1930-njy ýylda bu stadionda dünýä çempionaty geçirilipdi. Günorta Amerika Futbol Konfederasiýasynyň ýollaşçysy Alejandro Domínguez bu stadionuň taryhy ähmiýetiniň bardygyny belirdi. İlkinci dünýä çempionaty bu ýerde geçirilipdi. Şeýlekem 2030-njy ýylda dünýä çempionatyna kabul etmek üçin Ruminiýa, Gretsiýa, Bolgariýa we Serbiýa, şeýlekem Portugaliýa we Ispaniýa ýüz tutdular. Dünýä çempionaty 4 ýylda bir gezek geçirilýän futbol ýarşydyr. Erkek milli ýygynylaryň arasynda geçirilýän bu ýarış Halkara Futbol Federasiýasy tarapyndan gurnalýar. Dünýä çempionaty 1930-njy ýyldan beri geçirilip gelýär. 2022-nji ýyly dünýä çempionaty ilkinji gezek ýakyn günne gordy. Ýagny Katarda geçiriler. 2026-njy ýyly bolsa ilkinji gezek dünýä çempionaty 3 ýurtda Kanada, Meksika we Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçiriler. Ine mehriban muşdoklar. Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan Olimpiýa oýunlarynyň geçirilýän döwrewap meýdançasyna öwrürs. Mektep bazarlary işläp başlady. Elon Musk özüne howa menzili gurmagy taýýarlanýar. Diogo Jota Liverpool bilen şertnamany täzeledi. Aýyň teleýnamasy awgust. Ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan giňşen okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.